Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habar gepleşigimizin şu günkü sanyna sizin ehliňizi hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyna Türkmenistan durnukly ösüş boýunça Sewit sammitine gatnaşýar. Manamada Türkmen Bahreyn siyasi geňeşmeleri geçirildi. Dünýäniň en gymmat brendi 90 günlük vizasyz döwür ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan durnukly ösüş boýunça Sewit sammitine gatnaşýar. Qazaqstan Respublikasynyň Almaty şäherinde durnukly ösüş boýunça 2-nji Sewit sammiti geçirilýär. Onun işine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň mali we ykdysadyýet meselelerine gözegçilik edýän ornwasary Muhammetguly Muhammetowyň ýoglaşlygyna wekiliýet gatnaşýar. Şeýlehem sammiti Özbekistan Respublikasynyň Premier Ministri Abdulla Aripov, Tajikistan Respublikasynyň Premier Ministri Kahir Resulzade, Qırgız Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň başlygy Akylbek Jenbekov, şeýlehem Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornwasary Hanym Uşa Rao Manarihem gatnaşýar. Qazaqstanyň Milli Habarlar Gullugynyň habar bermegine görä, bu Sewit sammitine gatnaşçylaryň öňünde sammiti kabul edici ýurt hökümne Qazaqstanyň Premier Ministri Alihan Ismailov çykyş etdi. Ol öz çykyşynda Qazaqstanyň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kesgitlenen 2030-njy ýyla çenli durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin tagalla edýändigini we bu gurdaky görkezleri kazanmakdan ıgrarlygyny bellädi. Sammitiň çäklerini Merkezi Aziýanyň iri we kiçik şäherlerine ösüş kazanmak üçin kabul edilýän çözgütleri aralyk maslahatlaşylýar. Şeýlehem döwlet hyzmatlarynyň sanlaşdyrylmagy, zenanlaryň we ýaşlaryň durnukly ösüş üçin hukuklarynyň we mümkinçilikleriniň geňeldilmegi, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin edilýän tagallalar boýunça pikir alşmalar geçilýär. Sammitiň çäklerini Sewit hyzmatdaşlygyny ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ugurda senagat, energetika, maşin guruluşy, owakyjylyk we beýleki ugurlarda bilelikdäki tasamalar durmuşa geçirilýär. Halkara guramaların maglumatyna görä, Merkezi Aziýada Sewitara sowda 6,5 milliard dollar. Sewit ýurtlarynyň arasyndaky özara sowdanyň paýy bolsa umumy sowdasynyň 9 götermini dizýär. Manamada Türkmen Bahreyn siyasi geňeşmeleri geçirildi. Manama şäherinde Türkmenistanyň we Bahreyn padşahlygynyň daşary siýasat idaralarynyň arasynda nowatly syýasy geňeşmeler geçirildi. Türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornwasary Metiýew, Bahreyn tarapyna Bahreyn padşahlygynyň daşary işleri ministriniň halkara işler boýunça ornwasary Şeyh Abdullah bin Ahmed bin Abdullah al-Halifa ýoglaşlyk etdiler. Geňeşmeleriň dowamyna diplomatlar ykdysady, sowda we ilmat tehnika hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Bahreyn toporunyň işiniň ähmiýetini belläp, iki ýurduň işowir toporlarynyň arasynda şursana maýy goýumlar çekmek, işowirleri maslahatlaryny geçirmek, newthat podugyna hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça gatnaşyklaryň geňeldilmeginiň mümkinçiliklerini seredip geçdiler. Mundan başga medeni insan-terror we ilmi hyzmatdaşlygy geňeltmek meseleleri aranyk maslahatlaşyldy. Şunun bilen baglykda şu ýylyň dowamyna iki ýurduň medeniýet günlerini geçirmek barada ılalyçyk gazanyldy. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň wekilisi Bahreyn padşahlygynyň daşary işleri ministri Abdullatif bin Rashid Al-Zayani tarapyndan kabul edildi. Dünýäniň en gymmat brendi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Apple kompaniýasy dünýäniň en gymmat brendlerining sanawyna birinji orny eledi. Bu arada brend sanawyna bellenip geçilýär. Hasabata görä Apple kompaniýasynyň bahasy 55 göterim ýokalanyp 947 milliard dollara ýetdi. Bu sanawda ikinji orna Google kompaniýasy bolup onuň bahasy 820 milliard dollara deňdir. Geçen ýylyň birinjisi Amazon kompaniýasynyň bahasy bary ýok 3 göterim artdy. Bu kompaniýa 3-nji orna galyp, onuň gymmaty 705,16 milliard dollara deňdir. Bu sanawda dünýäniň öňde barjy 100 göterim gymmat brendleriniň ady we olaryň jemy gymmaty beýan edilýär. Olaryň gymmaty 23 göterim artyp 8,17 trillion dollara deň boldy. Hasabat döwründe eň çat ösen brend Karcher bolup, onuň gymmaty 88 göterim artyp 10 milliard dollar ýokalandy. Apple 2022-nji maliýe ýylynyň 1-nji çäreginde gerdejisi 11 göterim artdy. Kompaniýa 123 milliard dollar gerdeji gazandy. Arasa gerdejisi bolsa 20 göterim ýokalanyp 34,16 milliarda deň boldy. 90 günlük vizasyz döwür
Gruziya bilen Birleşen Arap Emirliklerining arasında 90 günlük vizasiz gelip gitmek mümkinçiligi döredildi. Bu arada Gruziyaning Daşary işleri ministrligi habar berýär. Mundan beýlek iki ýurdun raýatlary 90 gün viza almazdan bu ýurtlarda dynja alyp bilerler. Alalyşyga laýyklykda iki ýurdun milli pasportlarynyň eýeleri viza almazdan Gruziýada we Birleşen Arap Emirliklerini 90 gün bolup bilýärler. Gruziya bilen Birleşen Arap Emirliklerining arasynda diplomatiýa gatnaşyklar 1992-nji ýylyň oktýabrynda ýola goýuldy. Gruziýanyň Milli Syýahatçylyk Edarasynyň maglumatyna görä, şu ýylyň 5 aýyna Gruziya Birleşen Arap Emirliklerinden 3,5 miňden gowrak sapar amala aşyrly. Ma'lum bolşaýaly Gruziya goloýdy, girişde käbir koronavirus çeklendirmeleri aýyrdy. Ine mehriban müştaklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňy kösany nasy ýetirmek isän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoshaçylarymyz, şeýle hem Halkara Ykdysady Forum öz işine başlady. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugleroddan azot zawod gurar. Israýlyň tebigy gazyny Ýewropa iýermek gödegine tutulýar. USAID Türkmenistanyň maýy bazarlaryň ösdirilmegini gollaýar ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger-de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden biziň Atawatan Turkmenistan prilajenýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanna bolşançak, hoş sag bolun.